Salam, hormatly watandaşlar. Başlarsın men. Indi şunu like 2 hepde bäri efirde ýok. Olum diňe sağlığım bilen baglanşykly bolupdy. Şoň üçin wagt tapdygymdan indi şu size efire çykyp siz bilen biraz söhbetdeşlik etmekçi. Indi şu geçen 2 hepden dowamyny iň wajyp zat ýa bolup geçip duran zat Türkmenistanyň töweregini daşyny goloýuny we serhetini. Bu esasy tema elbetde Owansan bilen baglanşykly. Owansanyna indi şuňkuny aýyň 14-ni awgust aýynyň 14-ni çelli ýa-ni Talibanyň söwüşçileri indi gelip Kabulyň etegine dikilypdyrlar. Kabulyň ýykylmagy paýtagtyň belki sagatlaryň işidir ýa bir kunyň işidir ýa bir hepde onuň hareketçisi ýok diýip çaklaýan. Hep olara garşy durýan hökümet güýji ýok. Bolaýsa da olar daganyk. Ýygynyň näme bilen gutarjagy näbelli. Elbetde belli, ol hökümet agdyrylanyň soň Taliban hökümetiň başyny olaryň esasy edýän talapy hökümet iş başyndan gitmeli we ilkinji nowatda gitmedinden owal şol Talibanyň wekillerinden 7000 adam türmelerde saklanýar diýip aýdylan. Ene şol türmedäki adamlary gysagly boşatmaly talap etdiler. Ýöne şol talapy Owansanyň hökümeti ýa-da prezidenti berja etmekden şu sagada çelli boyun tawlap gelýär. Indi Taliban gelse näme bolar? Esasen aladamyz, esasy uladamyz şol Türkmenistan, Özbegistan we Täjikistan bilen serhet ýaka oturan ilatyň aladasy bolup durdy. Görşüňiz ýaly ana serhet ýaka oturan türkmenleriň köpüsi Talibana garşylyk görkezip olar bilen şu güne çeli söwüşip gelýär. Olaň arasynda barıp şol reportaj alyp beren Türk garyndaşymyz bar, ana şol dünýä ýetirip ötüri türkmenleriň durmuşyny, ýagdaýyny, batyrlygyny. Indi Taliban häkimet başyna gelse diýmek, ol oturan milletiň depesine şanyk döwjekler. Muny bir näçe gün bol ýanky Abdurraşid dostum Türkiýeden ýygyny Owansana dolany diýip habar geldi. Ýöne ol indi dolanyp baran bilen näme başarjak bu taýda. Bir ümide harby terminologiýada goranmak meselesini ilk başdan şu goranyşy düzmek gerekdi, we şonu üpsün etmek gerek. Özü Türkiýede Türkiýe çykyp gaýdanyň men sebäbini düşünüp bilemek, özü serkerde bolsa, özüň marşal diýip atlandyrýan bolsa, onu diýmek şu öz goşunyň içinde oturmalydy. Hatta Napoleonum Moskwadan ýygyna çekileni goşuny bilen bile gaçyp gitdi. Bu halky oýup gitdi. Inde ýygyna bardy. Näme çözüp biler? Meniň bir real meselede çörtkesik şuna üstünlük getirir, şulardan halklar azad eder diyen pikirden men özüm uzakda sebep görünüp duran zatdy. Owansanyň ilaty 77-nji ýyldan bäri 43-44 ýyl bäri uruşyň içinde. Olaň ýerden ýöräni eline görünip ýa tutan avtomat. Onun üçin olary parahatçylyk ýolu bilen höre köşe bilen, haýyş bilen saklar ýal güýçler, güýç bilen saklaman. Şol güýjem gynansaram Demirgazyk alýansda ýok. Demirgazyk alýansy ýanyrym şol Owensanyň Demirgazygyna ýerleşen ýanky türkmenler, kolşumlaryň oturan özbekler, täjikler, ýene bu beýleki milletler. Ine olaň ykbaly näme boljak? Onu ne wagt görkezler. Ýöne gowluga ýok watandaşlar otaýdy. Iň esasy edilmeli zat Türkmenistan eger neutral ýa bitarap döwlet bolýan bolsa, şol serhet ýaky oturan Türkmenlerimizi ýurdun içine kabul etmeli we
siyasi gaçsak dälle bular uruşdan gaçyp gelýän bozgun hökmünde. Ine şonu etmäde Birleşen Milletler Guramasynyň ustaby ýa-da düzgünnamasy dol ýol we ursat berýär. Şonu hem gurban bol etmän gelýär. Näme üçin? Sebäp taliplerden gorkýarlyk üçin. Ine ul adamlar ya gyrgyna berilmeli, ya özüni suwa oda taşlap dünýä bilen hoşlaşmaly bolupdy. Şo derejäge getirildi. Başta bir umyt bardy, howny ýa-ni Türkiýe hökümetine Kabulyň aeroportuna gorar ýa şo taýdaky türk dilli watandaşlarymyza kömek gollaw ederdi. Häzirki şu güne şerli görülýän, edilýän kömek bize göremzak dogrusyny aýtsak, belki de badyr ýa belki bir zatlar edilýändir. Saklanan aňyrsynda tutýan sesini, ýapyk kapylaryň aňyrsynda onu biz bilip biljekler ýöne. Şuň güne şerli şol oturan garnaşlarymyza, dogallarymyza edilýän el kömegi, dil kömegi ýok diýip aýtsam ýalňyşmaz. Enne şol Gurbanulyň özüni alyp barşy hakyky halk düşmany bolup durdy. Men onu o sözden utanama. Sebäp onuň özüni alyp barşy edýän hereketleri halky watany satmak bolupdy. Hakyky satgan. Başlaça bolanlygyny döwletiň ýol başlasy halkyna ýüzlenmeli. Ine biz şol real uly howpyň öňünde dursa, o gelen ýyl bolup halk bolup maslahatlaşyp şu meseleni çözelim diýmeli. Eger özünde kelle ýok bolsa. Ne özünde kelle bar, ne de pikir bar, ne de halkdan maslahat sorýar. Demek bizim vatanımızın üstüne şol uruş howpynyň awanca görünüp durdy. Onu nämeden men mysal getirip bereyim size. Ýakyn ýylllarda ana görýän Talibanyň emesi goşullary şol ýanky Birleşen Milletler Guramasynyň Owganistanyň bir bölüminiň üstüne hüjüm etdiler. Birleşen Milletler Guramasyny dünýäde iň uly gurama bolup durdy, parahatçylygy goramak bardy ýa halkary kanunlary berja etmek bardy, beýleki döwletlere göre ýüzlenip bilýärdi. Ýöne görüp durdy. Eger şol Owganistanyň öz üçinki Birleşen Milletler Guramasynyň ofislaryna hüjüm edilýän bolsa, näme üçin Türkmenistana hüjüm edilmesin? Ol kağıt ýüzünde ýazylan beýtaraplyk statusy, ol beýtaraplygy aňlatmaýar. Gurbanulyň hem tarap goýdugyny, hem ýanky yaranjandygyny, hem oýnokdygyny bütün dünýä görüp otyr. Onuň üçin ýa-ha onu gorkuzyp Türkmenistanyň ähli baýramyny özeline geçirerler, milletimiz ýok edip, ýa-da o territoriýany basyp alarlar. Ikiden bir ýöne şol emede, men pikirimçe şol Merkezi Aziýada, öňkü söz bilen aýdymyz Orta Aziýa döwletlerini uruş oldu, tutuşturuljagy görünüp durdy. Bir çeti başlaryna ýa watandaşlar. Ýöne Hasan ol otge o serhedin aňarsyndan bärik geçer, onu aýdyp biljek adam ýok, onu wagt görkezler. Şonuň üçin biziň iň esasy şumar howpumyz, bize diýen Türkmenistanyň üstüne awanýan esasy howp, Owganistany bolup geçen siyasi wakalar bolupdy. Muny unutmak gerekken. Ýurdun içine degişli näme boldy? Ana ol geçen hepde ýanky goňşy döwletleň ýol başçylaryny, ýani Krasnovodska ýygmatda şagadamy. Onuň adam garşylaýyşyny meni efirde gördüňiz hemmäňiz. Özbekistanyň prezidenti Şawkat Mirziýoýew gelenni onu Gurbanulyň özü däl, ol 2-nji, 3-nji derejeli bir çynownik garşylaýar aeroportda. Özlerim şol Krasnovodskada. O diýinjalnýan ýerim awada da şol aeroportdan kän bolsa 10 kilometr ýa badyr ýa ýokdur. Ine onuň beýleki döwletleriň ýol başçylaryny syýlaýşan şeýle hormat goýuşan şular ýaly. Mirziýoýew hem ýany bilen bir samolyot doldurup ýanky Özbekistanyň başydyr sadanalaryna malyk gelipdir şol ýoşukda o Mereka güýmemek üçin. Ine şotak Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan gitmedi. Ama her türlü bahana bolup biler, ýanky Türkiýede elbetde uly ýangynlar gidipdir. Şo ýangynlar sebäbi gitmedi diýip aýtsagam bolýar. Ya başga sebäp bilen. Men ýöne pikir edýän Erdoğan şotak näme üçin gitmedi?
şol Gurbangulyň gurnaýan hiç bir oturşygyny, ýygnagyny, maslahatyny öňjeli zat ýok. Bolmajagym görnüpdir. Ýöne Gurbanguly ady üçin, kör abra üçin şo tap baryp gaýtdym diýär, mesela Erdoganyň o taýda başga näme işi bar? Şoň üçin ol men emeden şol duşukdan ýüzden örtüp pikir edýän. Ýa iş edilmejek ýerde, işli maslahat edilmejek ýerde onuň näme işi bar? Hakykatdan hem öz ýurdu içine ýangyn. Ýöne şo harlada eger gerek bolsa, eger şol döwletleriň ara gatnaşygy, birleşmesi, türkü milletlerine, türkü döwletleriň birleşme meselesini, ara gatnaşyk meselesini Erdogan şo tak baryp ýol başlady, bir topardatlar elbetde çözüp bilerdi. Ýöne Gurbangulyň ýol başlyk edýän ýa gurnaýan mejlisinde ol zatlaryň golaýynyň barlymajagym görnüpdi. Şo ýerde şol ýanky Gazawstany, Özbegistany ýaşlanan eden teklipler bar. Ýöne Türkmen tarapyndan edilen ýeke teklibi men görmedim, eşitmedim. Ne şeýle bolupdy. Şonuň üçin şol Türkiýanyň prezidentiň Türkmenistana barmanlygyň bir pozitiv tarapy ol Gurbanguly bilen Türkmenistanyň gelejegini baglaşdyranak diýip düşünýän. Olum dogry bir tarapdyr. Ýöne ikinji tarapdan şol halkymyzyň hatyrasyna duýgudaşlyk hökmüne baryp gaýtmalydy. Ýa-da ýurdun daşyndaky türkmenlere has aýgatly arka durmagy gerek diýip düşünýän. Onu hem wagt görkezýär. Şol iki hepden en wawaly meselesi ýanky ýurdun daşyny 1 awgustda biziň türkmen ýigitlerimiz, diasporamyz, aktivistlerimiz diýip, oppozisiýa diýip atlandyr, näme diýip atlandyrsaňyz, şolar ýene-de şol ilçihanyň öňünde miting gurnadylar. Ol mitingden başa barmady, ýene-de bir gerek. Adamlar ýygnaldy, basylly, tutully, goýberli, urully, ýenjelli gara sanykan. Ýöne men ozal 2 ýyl wagt boly aýdyp gelýän. İslenlik döwletiň öz kady kanuny bar. Şol sany mitingler geçirmek barada da. Häzir şunu ekrana goýun diýip haýyş edýän, oglanlardan goýsunlar. Şol Türkiýe döwletine ýanky ýabançy diýerler-de, olar ýanky daşyndan gelen adamlaryň nähili terde miting ýa duşuşuk ýa-da aýdaýly piket ýa-da konferensiýa geçirmäge, üýşmelen geçirmäge nähili haky hukugy bar we nähili terde geçirilmeli. Hemmesi ýazylgydyr kagyzyň ýüzünde. Haçan biz 20-nji ýylyň may aýyny şol uly giňişleýin mitingi diňe bir Türkiýede däl, bütün dünýäde geçirmekçilikden ýerde Türkmenistan raýatlar bar bolsa, ýa-da Türkmenistana duýgudaşlyk edýän döwletler bar bolsa, şolaryň hemmejigini bir günne ýanky maýyň aýagyna geçirmekçilik. Şol sany Türkiýede de 10.000-15.000 adam aralygy miting planlaşdyrypdy. Ýöne şol miting ruhsat berilmedi. Şoň öň ýany Içeri işler ministri antivirus we ýa Covid boýunça üýşmelen etmek ýa-da miting geçirmek gadagan karar kabul etdi. Demek şol karar kabul edilenden soň biziň miting geçirmäge ýuridik hakymyzyň ýokdugyny anlady. Ene şu dokumentda görnüşi ýaly, egerde şu ýazylan terzde, aýdylan terzde şol gerek ýerine ministrlige beýleki ýer arda berilip şolardan ruhsat kagyzy alynandan soň bellenen ýerde miting geçirilenini ýa geçirilen ýagdaýyny Türkiýanyň hökümeti, Türkiýanyň polisi şu mitinge gelen adamlary goramaklyk borçy bar. Bilýärmi? Olar şolem ruhsat berilen mitinge gelen adamyň daş töweregini goramar. Daşyndan şol olunky görkezilýän näme kargoda işleyen kim ol ýigit bir şol ol gelip ol mitingde gatnaşyjylar ýa gurnaýjylary ejem bazyn diýdirmediler. Polisiň özi ýygyna wekderdi. Uruşda uşam dawada bolmady. Eger ruhsat alynanlygy dogry bolan bolsa. Demek ruhsatsyz edilen işe polisiň şoňa kanuny terde garap bilmeýär. Onu soňa näçe wagt bar aýdylyp gelin. İlçihanyň yerleşen ýeri ol bir ýeke taraplaryň köçe, iki taraplaryň gatnawamy.
Ondan ol ýerde şol raýonyny, şol ilçede esasan şu Türkiýanyň tanyman belli adamlary, işe ura adamlaryň, siýasatçylaryň, harbylaryň şolar ýaşaýar. Ol territoriýa goralyp dur şonsuzam. Ve bizimkilerin bir ruhsat birinciden, ikinciden goralyny ýere bar ýaly. Netijesi öňünden aýdyn bu işlerin. Men başa hiç zat aýtmaýyn, diýmeýin, baha da bermeýin, bahanysiz berin adamlar. Onun için kanun şuna diýär, ana görüp dursunuz. Edilmeli iş şeyle şol ruhsat kağıtlarından soň etlenip ýerde, bellenen ýerde miting geçip bolýar. Ondan bärde ýok. Ondan bärde edilen başlan bolup Türkmenistanyň hökümetiniň peýdasyna bolup dur. Näme üçin ola bilýär eýem şu zadyň bir kanunlygyny, ruhsat alınmandygyny. Ondan ruhsat alınmadyk ýerde de olara medeniyetçiligi başarýardy. Hawa olar jenaýetçi topar, olar hökümetem däl, olar ilçem däl, olar hiç däl. Olar halkyň düşmany. O biz onu görüp bilip otur. Ýöne ola bilenem öz metodlary bilen söwüşmek, dikleşmek gerekdi. Şu tapar hökümet alıp ýemani oşolar bilen edilmeli dawany, ýakalaşmany ýurduň içinden çykaryp getirip Türkiýede gurundy. Olam hökümetiň peýdasyna bolupdy. Eger ýurduň içinde şolar ýaly çekeleşip gurunan bolsa, miting edilen bolsa, adamlar çykmadymy? Elbetde çykar. Her vilayetden, her etrapdan adamlar öldüğüne ýygnanmaly. Şon üçin urbanly edilmeli işi, göreşi ýurduň daşyna çykardy. Oňa da o taýsy bähbitli. O, ol 5-6 san diplomady ýurda akadem bolar, ýerine başlatyny getirer, bollugy tordy. Ýöne näçe adam gözüniň oduny alynjak bolar, gorkuzyp ýygyny gararlar. Olardan gorkan adamam ýok faktyski. Halk bilip otur o kezaplan kimdigini. Ýöne şol işi, şol göreşi ýurduň içinde etmelidi. Men elmeden aýdyp gelýändim. Den hereket etmeli. Ýurduň içi hem daşy hem içi. Bir günni bir wagtda. Şol edilmese ýeke-ýekeden islenligi 5 wadman haýsy bir isleden basyp döwüp ýogadyp bilýär hökümet. Emma bir ýumrugyň garşysyna gelip bilmez dip men olar çegede gaýtdym. Watandaşlyk ýysaça menden şol bolan wakalary size kanuny nuktaý nazardan berjek jogabym şeýle. Onu näme şuurlukça, hemmäňiziň öýüňize saglyk, sag oturun. Menim ýagdaýyma görä gelen çykyş eder duran, siz bilen maslahatlaşan, ýa bilýän zatlymdan size habar ýetirip duran. Orana saglykda görüşelim, sag oturun.